Türkmenistanyň we Belarusyň garlykdaky kali zawodynyň gurulşy bilen bagly özara dawasyny halkara arbitrajynda çözmäge synanşan wagtynda Belgorhimprom döwlet kompaniýasynyň baş müdiri Vyacheslav Korşun News Today neşrine interview berdi. 7 martda Türkmenistanyň Türkmenhimya döwlet konserniniň Belarusyň Belgorhimprom döwlet kompaniýasynyň işinden öz nägileligi boýunça Stockholmyň arbitraj sudyna ýüz tutandygy habar berildi. Munyň ýa-ni Belarusyň Belgorhimprom döwlet kompaniýasy Türkmen tarapynyň garlykdaky kali kombinatynyň gurulşyny değişli nägileliginden özüniň habarlydygyny tasdiklap, amala aşyran işler üçin Türkmenistandan 150 milyon Amerikan dollarynyň gowrak pulu talap edendigini aýtdy. İki ýurduň arasyndaky özara dawanyň fonunda Belgorhimpromyň baş müdiri Vyacheslav Korşun Belarusyň News Today neşrine interview berdi. 21 martda çap edilen interviewda Korşun zawodyň öz boluşly geologik aýratynlygyny nazara alyp proýektiň amala aşyrylmagynda öňde barjy tehnologiýalaryň ulanýandygyny we Belgorhimpromyň kombinatyň gurulşyny dolu üpçün edendigini aýtdy. Şertnamada diňe kombinatyň gurulşy däl, eýse ol ulanşa berilenden soňky bir näçe ýylyň dowamında onuň işini goldamak hem göz öňünde tutulýardy. Ýagny türkmen tarapy kombinatyň işini Belgorhimpromyň wekilleriniň gödäwçiligi esasında amala aşyrmalydy. Gynansak-da munyň ýa-ni Belarus hünärmenlerine kombinatyň işine tehnikik goldaw bermäge ruhsat berilmedi diýip Korşun aýtdy. Türkmen medeniýetiniň habar bermegine görä Belgorhimprom kombinaty türkmen tarapyna tawşyrmazdan öň onuň ulanşy taýýar däldigine göz ýetirip Belarus tarapy Türkmenistana hat bilen ýüz tutupdyr. Şol hatda Belarus tarapy Türkmenistandan zawody 2017-nji ýylyň 31 martynda kabul etmegi we kombinatyň tamamlanmadyk hemde üpçün edilmedik böleklerini goşmaçy şertnamanyň esasında ýylyň ahyryna çenli durmuşa geçirmegi sorapdyr. Ýöne akta gol çekilenden soňra Belarus tarapy hiç zat etmändir we täze wagt möhleti hem berjaý edilmändir. Bu wakalaryň nähili özgerendigi barada berilen soraga Korşun şol döwür türkmen tarapynyň özleri bilen hasaplaşmagy wada berendigine, ýöne munyň berjaý edilmändigini we olaryň gurulşyny maliýeleşdirmegi besedendigini aýtdy. Onuň sözlerine görä şu sebäpli Belgorhimprom 2018-nji ýylyň 16 martynda özüniň galan işini towtatmaga mejbur bolupdyr. Şondan soň Belgorhimprom türkmen tarapyna 52 milyon dollar möçberindäki karzyny tölese, onda özleriniň tehnik goldaw bermegi dowam etdirmäge taýýardyklaryny aýdypdyr. Emma müşterimiz kombinatyň işi boýunça tehnik maglumatlary bermek baradaky borçnamalaryny ýerine ýetirmekden ýüz öwürdi. Men taýýaryn, müşterimiz biziň hünärmenlerimize kombinatyň ýerleşýän ýerine goý bermedi. Şondan soň türkmen tarapy bilen hemme taraplaryň dialogy amala aşyryp hem bolmady. Şeýlelikde 2018-nji ýylyň 28 maýynda Türkmenhimya döwlet konserni şertnamanyň besedilýändigini duýdurdy diýip Korşun aýtdy. Türkmen mediýasy Belgorhimpromyň üstünden eden şikaýetiniň kombinatyň gurulşy bilen baglanşyklydygyny öňe sürýär. Hususan da Belgorhimprom kombinatyň serişdelerini gurulşyk we elektrotechniki işlerini we beýleki hyzmatlary dolu möçberde üpçün etmedilikde aýplanýar diýilende Korşun muňa şeýle jogap berýär. Birinciden islenlik şikaýet bir zada esaslanmaly. İkinciden gen galmaly ýeri siziň agzap geçen şikaýetlaryňyzyň gerimi türkmen tarapy kombinatyň işi üçin soňky hasaplaşygy amala aşyrmaly wagty güýçlendi. Biz olaryň görkezýän delilleriniň esassyzdygyny her gezek subut etdik diýip Korşun aýtdy. Şeýle dol bu kombinatyň gurulşy bilen bagly esasy meselelere Türkmenistanyň ýokary derejeli resmiýetleriniň ýygyderli gatnaşandygyny hem bellep, türkmen tarapynyň özara dören dawa barada anyk düşündürüş bermekden saklanýandygyny hem belledi. Belarus neşri Korşuna biziň bilişimize görä Türkmenhimýanyň işdäsi sizinkiden has güýçli. Olar Belarus tarapyndan 250 milyon dollar talap edýärler diýende ol, siziň aýdýan sanlaryňyz türkmen tarapynyň hiç nada esaslanmaýan gurrunlary. Bizde hemme zat anyk we aýdyn. Biziň eden işimiz we hyzmatymyz üçin tölew töläň diýip Korşun häzirki wagt dawaly meseleni diňe arbitraj sudyna çözüp boljakdygyny hem belledi. Şwed sudyna bu işi 3 arbitr sereder. Olaryň biri biz, beýlekisi türkmen tarapyndan bellenlen. Biz bu işi Stockholmyň arbitraj sudy we arbitrler tarapyndan objektiv serediljakdygyna şüphe bildirmeýäris. Biz özümiziň dogrudygymy dol inanýarys diýip Korşun belledi.